Meniň çağlar bagna gatnaýan 2 ýaşly çağam soňky 2 hepdeniň dowamyna gaty gorkak we aglyk boldy. Çalaja elini galdyrsaň tetkin ýer diýip Türkmenabadly en aýdýar. Şu hepdeniň teşini ony işden soň çağam almaga baranymda terbiýeçi lineyka bilen çağamyň arkasyna urup agladyp duran ekeni. Gapdaldaky çağlar hem bu wagşaçylygy görüp gorkusyna aglaýardylar diýip olaýdýar. Lewa Polatynyň mektebi çene çağlar edaralary zorluk habarlary bilen çaýkalýar. Ene atalar bilim we terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerini ýaş çağlara zorluk we sütem görkezmekde aýplaýarlar. Türkmenabadda ene ýaňy bir dil açan 2 ýaşly çağatynyň 49-njy çağlar bagna gatnap başlandan soňra gorkak we aglyk bolanyny bu terbiýeçilik edarasyna çağlara zorluk görkezilýänini aýdýar. Beýleki bir ene 28-nji çağlar bagny hem körpelere sütem görkezilýänini gurrun berýär. 3-nji töhbetdeşimiz Saýet etrawynyň bir ýaşaýjysy bolsa bu hili zulum sütemiň tas ähli çağlar baglaryna giň ýaýranyny aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçysy bu ýagdaýyň ýydyny çaldy. Ene atalar bilim we terbiýeçilik işgärleri şol sany pedagogika we psihologiýa hünärmenleri bilen gurrundaş boldy. Bilim edaralaryna ýowuzlygyň üstüne açdy. Türkmenabad şäheriniň 2-nji etrapçysynyň ýaşaýjysy bir ýalňyz ene adamty aradan çykandan soňra durmuşyň hasy agyrlaşyp başlandygyny, şol sebäpden özüniň iş ýüküniň artanyny aýdýar. Ýöne ýalňyz ene başga bir alada sebäpli özüniň ýatsa tursa ýynçylyk tapmaýanyny gurrun berýär. Ol çağlar bagna gatnaýan 5 ýaşly çağatyna terbiýeçiler tarapyndan görkezilýän zulum sütemden şikayet edýär. Terbiýeçiler günortan uklamak islemeýän çağalary urup ýatmaga mejbur edýän ekeni, muny maňa çağam da aýtdy. Şol çağlar bagna çağatyny gatnaýan goňşym hem aýtdy. Biz elimizde delil bolman soň hirsat edip bilmeýäris. Goňşym hatda polisiýada ýüz tutdy, emma olar gelneje biziň işimiz kän beýle meseleler bilen bize ýüz tutmaň. Bir-iki şarpyk bilen çağanyň ölesi ýok diýip jogap beripdirler. Diýip ýalňyzene gurrun berýär. Bu waka 28-nji çağlar bagyna hasap alınıpdyr. Türkmenabadda eneler bilim terbiýeçilik edaralarynyň ýolbaşçylarynyň gal bersede kanuny goraýjy işgärleriň bu mesele gereňsiz garamagynyň çäresilik duýgusyny güýçlendirýänini aýdýarlar. Bize hem çağa döwrümizde urýardylar, çağaňyzyň gowlugy üçin edilýär diýip çağlar bagynyň başlygy utanman meniň şikayetima jogap berdi. Men bu meseleni polisiýa şikayet etmek islemedim. Sebäbi peýdasy ýok. Men bir kiçi adam. Bu ýurtda meniň ýaly adamlaryň sözü geçmeýär. Şonuň üçin çağamy başga bir çağlar bagyna geçirjek. Diýip çağatyny 49-njy çağlar bagynyň alyp barýan en aýdýar. Ol özüniň üstünden şikayet bildiren terbiýeçisiniň Lewa Polatynyň baş bilim müdürliginiň çağlar baglaryny gödäwçilik edýän işgärni ýakyn adam bolanyny aýdýar. Adatyk radiosyna bu işgäriň ad familiýasy bar ýöne bu maglumatdy ýan etmekden saklanýar. 2 ýaşly çağat terbiýeçilik edarasyna zorluk gören Türkmenabadda ene ýokary wezipeli bilim işgäriniň terbiýeçi bolan ýakyny gatnaşygy sebäpli bu ýagdaýa hiç ýyly çäre görülmeýär diýär. Ol terbiýeçileri iş bilmezlikde, emesizlikde tanqidlaýar. Saýet etrawynyň bir ýaşaýjysy Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda şeýle şikayetleriň giň ýaýranyny aýdyp ýaş çağlaryň keçilikden fiziki zorluk görüp bolmagyny ünti çekýär. Ähli çağlar waglaryna çağlar urulýar. Olaryň üstüne gaýgyrlýar. Şonuň üçin çağlar wagyny çalyşyp meseleni çözüp bolmaýar. Etraplarda çağlar waglarynyň sany az. Şonuň üçin de enatalara çağlar waglaryny çalyşmak hassa kyn bolýar. Şeýdip prezidentlerimiz ýaşlykdan fizik we psihiki zorluk görüp bolýar. Elbetde bu meseleniň döwlet derejesinde häkimiýetler üçin kiçi mesele bolup görünýän bolmagy mümkin. Ýöne bu meseleni çözmek gerek. Diýip çağlar baglaryna ýagdaýdan habarly etrap ýaşaýjysy aýdýar. Adatyk radiosyny mundan dol bir ýetimler öýüne giň ýaýran zorluk hadiseleri barada hem habar beripdi. Häkimetler adatça şeýle habarlar boýunça resmi beýanat bermekden saklanýarlar. Ýurtda şu wagtda çene mektebe çene çağlar edaralaryna körpelere zulum görkezýän terbiýeçileriň jogapkärçiligiне çekilmegi bilen bagly habarlar berilmedi. Mundan dol media serişdeler Merkez Aziýa ýurtlaryndan goňşy Özbegistany hem terbiýeçilik edaralaryna çağlara zulum sütem görkezilmegi barada habar berdiler. Birleşen Ştatlaryň Gazna departamenti dekabrın başına Özbegistany bir ýetimler öýüne çağalary, ýaş ýetginjeklere zorluk we sütem görkezilmegi boýunça 3 wezipeli adama garşy sanksiýa girdi. Hünärmenler Lewa Polatynyň çağlar baglaryna zorluk sütemin gaýtalanmagy we bu ýagdaýyň öňüni almagy mümkinçilikleri barada gurrun berip, şeýle hadiseleri ýurduň durmuş ykdysady reallykları bilen baglanşdyrýarlar. İşe kabul edilen täze kadrlaryň aglabasy öz hünärini söýmeýär. Terbiýeçilik işine çağalara söýgü bolmasa işlemeklik kyn. Üstesine Türkmenistanyň syýasy we ykdysady reýarlyklary islenlik büdjet işgärine yaramaz täsir edýär. Olarda huşasy, aňasy agresiýany döredýär.
Diýip Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunyň Pedagogika we Psihologiya kafedrasynyň mugallim aýdýar. Azatlyk radiosu terörçilik edaralarynyň zorlukda aýplanmagy boýunça 49-njy hemde 28-nji çağlar baglaryndan şeýledi. Lewa Platynyň baş bilim müdürliginden tesbir alyp bilmeýär.